Marinin önkü häkimi Döwran Berdiýew tutsaglykdan boşadyldy. Önkü resmi iýun aýynda prezidentiň tanqydynyň soň hökümet maslahatyndan çykarylyp gowulypdy. Ýa-ni onuň tutsagy bolanlygy we emläginiň elinden alynanlygy ma'lum boldy. Önkü häkim Döwran Berdiýewiň tutsaglykdan öýüne dolananlygyny habar beren Azatlygyň yerli çeşmelerine görä birnäçe aýlap azatlykdan mahrum edilen häkim Marinin deslapky tutsakhanasynda saklanypdyr. Anna Berdiýew Mary şäherine ýerleşen Sizoda oturup çykdy. Onuň emläginiň ährisi elinden alınıp döwletiň hasabyna geçirildi. Diňe Sakarçaýdaki bir jaý galdy. Dip ýagdaýdan günden-güne habarly çeşmeleriň biri aýdar. Azatlygyň çeşmeleriniň käbiri onuň oktýabr aýynda, ýene biri sentýabryň aýynda halk maslahatynyň soň boşadylandygyny aýdarlar. Marynyň öňkü häkiminiň tutsaglykdan boşadylandygyny birinji bolup Türkmen News habar berdi. Gararsız neşriň 1 noýabrda çap eden maglumatynda Anna Berdiýewiň Sakarçaýa etrawynyň 12-nji kolhozyna sentýabrda gaýdyp baranlygy oktýabrda bolsa özüniň halas bolmagy sebäpli sadaka berenligi aýdylýar. Ol birnäçe wagtlap motorda oktýabr aýynyň ortalarynda çäräni bellidi, bayramçylyk birnäçe günläp dowam etdi. Bu ýagdaý barada häzir hemme ýaşaýjy pikir alýar diýip Türkmen News ýazdy. Mundan öň Türkmen News awgust aýynda Anna Berdiýewiň tutsagy 25 ýyl azatlykdan mahrum edilendigini habar beripdi. Öňkü häkimiň tutsaglyk möhletine degişli maglumatlary başga çeşmelerden tasdiklap bolmady. Döwlet mediasy Anna Berdiýewiň işde goýberen kemçilikler sebäpli 14-nji ýylda wezipesinden boşadylandygyny habar beripdi. Onuň tutsak edilmegi we boşadylmagy barada maglumat bermendi. Ýagdaýdan habarly çeşmeler öňkü häkimiň tutsaglykdan boşadylmagy üçin uly mukdarda para berilendigini azatlyk aýtdylar. Anonimlik şertlerinde gurilen çeşmeleriň biriniň söýlerine görä onuň boşadylmagy üçin puluň belli bir bölegini yerli telekeçiler toplapdyr. Uly telekeçiler wagtynda bize yer satyp kömek edipdi. Bizim kömek edeli diýip yerli ýerden öňkü häkim Anna Berdiýewi halas etdiler. Ol öz wagtynda telekeçiler bilen ýakyn gatnaşyk taklap, olara jaý gurmagy, dükan açmagy, ähtiýaçlyk saýlar we awtoulyk bejerilýän kärhanalar üçin yer satyn almagy, potrot yerlere Mekke, Yorunca, Dari, düme ekip pullanmak üçin gaty bähwitli mümkinçilikler edipdi. Säheriň içinden we etraplardan yer satyn alyp jaý guran, önümçilik üçin zawod guran boldy. Häzirki häkim öňkü satylan potrot yerlerini paxta ýa-da buğday ekilmedik meýdanlary traktor bilen sürdürip aýyrtdy we telekeçilere öňkü häkim gowudy diýdirdi. Diýip anonimlik şertinde gurilen çeşmeleriň biri aýdar. Bu maglumaty başga çeşmelerden tasdiklap bolmady. Şol bir wagtda öňkü häkimiň basylyp ýa-ni boşadylmagyna göz goýakçylyk, korrupsiýanyň ýurtda uly orun tutanlygyna ýene bir subutnama diýenler hem bar. Ýaşly adamlaryň içinde Anna Berdiýewi yerli ýaşaýjylaryň haz ziýaratyna böwet bolmakdy. Köprek para verenleriň haza nowat ýetenlerden odal uğradylmagyna tähir etmekde aýyplaýanlar bar. Olar baýlary hacı uğratmağa uly yardım ederdi. Biz gitmeli wagtymyzdan 2-3 ýyl soňa galardyk diýerler. Garyp halka hiç kömek degmänni. Ençeme potrotçynyň yerini elinden alyp pul vereni geçirtdi diýen daýhanlar hem bar. Dip habarçymyz marly ýaşaýjylary çetirleýär. Döwran Berdiýew 2017-nji ýylda Marynyň häkimi wezipesine bellendi. Ondan özel Maliýe we Ykdysadyýat ministriniň ornbasary bolup işledi. Ol wezipesinden boşadylanda Azatlyň habarçylary öňkü resminiň ýolbaşçylyk eden döwründe obugyjylyk puwdagynda goýberilen bolmagy mümkin biýdüzgünçilikler boýunça giňgerimli derňewleriň geçirilýänligini habar berdi. Şol derňewleriň netijeleri barada maglumat el ýeterli bolmady. Prezident Serdar Berdimuhammedow Anna Berdiýewi 14-nji ýyłda ol ýylyň 6 aýynyň jemleri barada hökümet agzalaryna hatabat berip galla orogynyň üstünlükli alınıp barlýanlygyny aýdandan soň wezipesinden boşatdy. Ol häkimiň işde düýpli kemçilikleri goýberenligini aýdyp maslahat zalynyň çykaryp goýberdi. Adatça ol şäli problemalary açyk agzamakdan saklanýan ýurtbaş tutany öňkü resminiň goýberen kemçiliklerini aýdyňlaşdyrmady. Türkmenistanda hökümet resmiýetleriniň şol sanda häkimleriň onlarça işden boşadylan soň tutsak bolup olaryň birnäçesiň soňky ykbaly nämälim galýar.